bendedir aşık edine Teten başı tutar Acak tağdine Ayrar illerini Serin dilleri Yerini çek. Aydım ağladınız mı? Ağladım. Aydım tezleri katılır. Yazan Atabay. Koşsa mı? Keyfiniz bozmaz olacak o. Atabay. Yönü koşsa değil. Anam uyudu mu ki? Siz öğren azıcık koşu yazıyan ekiniyim. Koşku meran olsa ben şart. O koşku ediyor. Onun üstünden olsa şikayet ediyorlar. Durmuş karşılıksız olmuyor. Sevgi, poezi, mukamlar. Olurum durmuş akırı. Han çaltana Nuri. Hem şu tank edin doğru. Doğru ne için? Mümkün mü? Elimiz kızgınla. Doğunum dedim. Eyle kızının yüreği soğuk deyiptirler. Bu galatede ikimiz durumda şolamızda düğülüyor. Onun hayatında belki siz başka fikirdesiniz Natasha, ha? Ini ya bang. Kani. Gongot, direkella. Baca. Hani adi. Adi. Yok adi. A. A. B. Kaygısız bir klasli mektepte 3 yıl muallimlik edipti. Sonra onu mektebe müdür belleptirler. Şu wagtyň özünde padşanyň yerli adamyň mektebe müdür bolmagy haqqy ýok diýen fermanyna göre ol mektebi taşlap gitmeli bolupdyr. Kaygısız bir döwüm çörek kazanmak, edere iş agtarmak üçin ondan oňa sergezdan bolup köp edipdir. Oň baran ýerine aşlyk, gedaýlyk, hukuklyk höküm sürýärdi. Naş çireke ne olin ha barkaydalar yaman. Çireke ya beyt yakın amaya. Ya çerçekte. Kaygıtyň baran ýerine adamlar öz kaygı gamlary barada oňa gurrunlar ýerler. Ondan maslahat sorýardylar. Döwüm çöreklerini oň bilen bilip paýlaşýardylar. Adalatyny terarly öýdem iş agtaryp selpäp ýören adam olary näme kömek etdiler. Şo ýagdaýda oň özüne maslahatçy berýärdi.
Bu bolyan zatlar eten 5 yıl mundan ozal düşünmedim gaýgasa. Dogry ýola düşmek üçin adaşma gorkullarlar dörtüm. Ýöne adam däldir. Maňyşlaga türgün edilenler bal bile bakmayan bolsalar, men o ýerde köp adamlarla dostlaşdym. Mene şoňa ol begenýän. Yaman ýerem bolan bar sürgünne de. Türgünne de elimde mazal. Günün ününe molon sanır tiýär. Sokunluğuna alan malkam oğulardı. Yep koydum bunun için. Düşnükli, görmeyinem, yanmayinem, şeylemi. Hey, kaç bir gıydı del. Öz ecilinin boyunulmaktan elbette açı olkan. Yok Muhammed Kuli, yeken çan sıkmadı. Doğru. Şoň üçin enten marak etmeli. Ağacan yanına. Yok. Ivan Antonçun yanına. Muhammed Kuli vertiyerdim. Oho, ağam, selamun aleyküm. Aleykümselam enim. Näme gara berem? Ağın öýüni atdan çykyraýdyň men. Ay, iş köp yetişip bilem ok. Yetişmek gerek. Hemmeleňe işi bar. Men täze dukan açýar. Adylyk pul Öyle mi? Ine. Şunu düzet. Yer öýçerle gurgun mu? Şükür Hudaýa, gurulma. Bunun bir kanun, men başarman. Bir kanun. Ine kanun. Ne? Şunu bilen tek kime bermeli bolsa öňüňe ubilýänsiň. Häziriň öýdünde pulun ýygyna diýer bagar der. Ay görýärmiň ýene goşaýyn, ha? Ýygyna pulun ýy. Eşitýänmi? Menem öýdüňe makar etjek bolma. Otuz lanet eýerini ýarjak bolsa onu öldürýänlerler. Näme bolýar Kostya? Aýan agam geldi pul aljak boldy. Dokumentleri galyp bolan üçin bermedim. Gowarlan. Men sana başga bir aýtjaklarym bar. Muhammed Kulu gowpatynda. Oňa üstüne uly günah ýüklenýär. Padşah fermanı boyunca menin oğlan biri belli adamı fəaliçliği vermeli. Tahtanı kim yığar? Buğdayı kim orar? Padşahın fermanı berca edilmelidir ağacan Serdar. Padşah uzakta. Bilip durmalı Cenab Niyazbekov. Yer olsam, näme diýjek bolýaňyz? Menden göwnüňiz galmazla diýjek bolýar. Ehtimal. Senin bilent mertebeňi şeň men polkownigiň özü bilen gepleşip göräýärin ağacan Serdar. Biz türkmenler birege arka durmasak, bizim alın galamız bolmaz. Alın. Dünya bir aşağı lowlap duran äpet gagandyr. Kaygısız. Sen hemşin bilýärdi önüme gelmedim. Siz bardınız mı? Havara ona da lüt tutuldum. Hadi geç bakalım. Ağam selamun aleyküm. Maňa çen molly turayın. Yok böyle zat bolmaz. Naýynyň elli oğlun geldi, sen orada turmakçı bolýar. Otur. Men muny haýp okudan ekenim. Geri, aranızda näme boldy? Ha bana kahar edýär. Şeden için hiç wagt bagşlama. Han düşündürün ahiri. Geri, aranızda näme boldy? Galyp dokument bile pul aljak boldy. Menem bermedim. Galyp dokument bilen.